Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Azerbaýjan Respublikasyna iş saparynyň çaýaklaryny Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Dostluk ýurdun prezidenti Gahrman Arkadagymdy mehirlemi berekläp, türki döwletleriň guramasynyň döwlet başdanlarynyň 12-nji sammitine gatnaşmaga çakylyk kabul edip, Azerbaýjany gelenlik üçin hoşallygyny beýan etdi. Gahrman Arkadagymyz sammite gatnaşmaga çakylyk, şeýlegem iki çak duşukda döwletara gatnaşyklarynyň ileri türýän ugurlary barada pikir alşmaga düredilen mümkinçlik üçin minnetdarlyk bildirip, türki döwletleriň guramasynyň ýokary derejeli bir sammitiniň we onuň çaklaryny kabul ediljek çözgütleriň guramanyň agda döwletleriniň arasyndaky öýdara gatnaşyklary hasy ösürmäge ýardym berjekdigini anan bildirdi. Hemde hormatly prezidentimiň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Azerbaýjanyň prezidenti hormatly prezidentimize mehirli salamny beýan edip, Azerbaýjanyň dogunluk Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýygyderli pogtrandyrmaga mühim ähmiýet berýänini bellädi. Söhbetdeşler Hazar deňizi boýunça hyzmatdaşlyk meselelerine aýratyn üns berdiler. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň Hazarýaky ýurtlaryň döwlet başdanlarynyň nobatdaky sammitine geçirmäge işen gatnaşmaga taýýardygyny tasdiklap, Hazar deňiziniň häzirki ekologiýa ýagdaýyny gözeňde tutup, bu sammitin esas temasy höküminde deňiziň ekologiýa howpsuzlygynyň öpçün edilmegi bilen bagly meseleleriň ortak öýülmegiň maksady rahat boljakdygyny aýtdy. Gahrman Arkadagymyz şu ýylyň 13-16 oktyabr aralygyna Azerbaýjanyň Baky we Genje şäherlerine Türkmenistanyň medeniýet günleriniň meýilleşdirilýändigini, ýurdumyzyň bu çäräni ýokary derejede geçirmäge taýýardygyny aýdyp, 2026-njy ýylda iki ýurdun arasynda ýöýdary kino günlerini geçirmek baradaky teklibi beýan etdi. Duşun ahyryna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz hemde Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti diýip bolan dostlukly döwletara gatnaşyklarynyň iki ýurdun dogunluk halklarynyň beýikligini mundan meýlekde ösüriljekdigine anan bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler.